Bir gün İsa ibadathananyň howlusyna halka öwredip, hoş habar wagt edýärkä, ýolbaşy ruhanlar, Tewrat mugallimleri we ýaşullar onuň ýanyna geldiler. Olar İsa, "Hany, bedaýt, sen bu datlary haýsy ygtyýar bilen edýärsiň? Bu ygtyýary sana kim berdi?" diýdiler. İsa hem, "Men hem size bir sowal berjek. Maňa aýdyň, Ýahya çümdiriş ygtyýaryny nireden aldy? Gökdenmi ýa-da insandan?" diýip sorady. Olar muny özara maslahatlaşmaga başladylar. "Eger gökden diýsek, ol bize, onda näme üçin oňa inanmadyňyz?" diýer. "Eger-de insandan diýsek, ähli halk bizi daşlar. Sebäbi halk Ýahyanyň peýgamberdigine inanýar." Ahiri olar, "Biz niredendigini bilemzok" diýip jogap berdiler. İsa da olara, "Menem size bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýänimi aýtjak däl" diýdi. Soňra İsa halka şu tymsaly gurrun bermäge başlady. Bir adam üzüm baglaryna oturdup, onu bagbanlara kärennesine berýär-de, özi uzak wagtlyk başga ýurda gidýär. Hasyl mövsümi gelenne, üzümüň miwesinden alyp gelmek üçin ol hyzmatkärleriniň birini kärenneçileriň ýanyna iýberýär. Emma kärenneçiler onu ýenjip, boş goýup goýberýärler. Ol başga bir hyzmatkärini iýberýär. Kärenneçiler onu da ýenjip, maskara edip, boş goýup goýberýärler. Ol üçünji hyzmatkärini de iýberýär. Olar onu hem yaralap, goýup goýberýärler. Onsoň üdümçülüň eýesi, "Men näme etmeli? Gel öz söwer oglumy iýbereýin. Belki onu hiýlarlar" öýdýär. Kärenneçiler bolsa onu görenlerinden özara maslahatlaşyp, "Mirasdar şudur. Gelin, şunu öldüreliň. Miras bize galar" diýşýärler. Şeýlelikde onu üdümçülükden çıkarıp öldürýärler. Inni üdümçülüň eýesi bulara näme eder? Ol gelip bu kärenneçileri öldürer. Üdümçülügi bolsa başgalara berer. Halk muny eşidip, "Daş edebersin" diýdi. İsa olara bakyp, "Onna ustalaryň retiden daşy binanyň burç daşy boldy" diýen ýazgynyň manysy näme? Kim bu daşyň üstüne ýykylsa, bölek bolar. Eger ol biriniň üstüne gaçsa, onu mınjyradar" diýdi. Tewrat mugallimleri bilen ýolbaşy ruhanlar onu şol wagtyň özünde tutmagyň ýoluny atardylar. Sebäbi onuň bu tymsaly özlerine kaktyryp aýdanyny aňdylar. Emma olar halkdan gorkýardylar. İsa'ny göz atsyna alyp, onu aňtamak üçin birnäçe dogruçul sumagy onuň ýzyna saldylar. Olar İsa'ny gepde tutup, onu häkimiň hökümine we ygtyýaryna tapşyrmak maksatlary bardy. Şeýlelikde olar oňa, "Mugallim, biz seniň dogry zady öwredýändiňi, adamlaryň derejesine bakman, Hudaýyň ýoluny hakykat bilen öwredýändiňi bilýäris. Hany aýt, biziň imperatora salgyt tölemegimiz dogrymy ýa-da dogry däl?" diýip soradylar. İsa olaryň hilesini düşünüp, "Maňa salgyt puluny görkezdiň. Bu teňgedäki şekil bilen ýazgy kiminki?" diýdi. Olar, "Imperatorunki" diýip jogap berdiler. Ol, "Onu imperatorun kıyını imperatora, Hudaýyň kıyını Hudaýa berin" diýdi. Olar halkyň ýanyna onu sözüne tutup bilmän, beren jogabyna hayran galyp seslerini çıkarmadylar.
Ölümden soň direlişiň ýokdugyny aýdýan Saddukeylerin käbiri İsa'nyň ýanyna gelip oňa şeýle sorag berdi. Mugallim, Musa bize bir adamyň dogany perzentsiz ölüp izyny aýaly galsa, dogany onuň aýalyny alyp, ölen doganynyň neslini dowam ettirmelidir diýip ýazypdyr. 7 dogan bardy. Birincisi bir aýal alyp, perzent görmän dünýäden ötdi. İkincisi bilen üçüncüsü hem şol aýaly aldy. Şeýdip, 7'si hem şol aýala öýlenip, izlaryny perzent galyrman öldüler. Ahir soňy aýal hem öldü. Inni direliş günü bu aýal olaryň haýsysynyň aýaly bolar. Olaryň 7'si hem oňa öýlenip tahyryň. İsa olara şeýle jogap berdi. Bu döwrüň adamlary öýlenýänler, durmuşa çykýanlar. Emma geljek döwre we ölümden dirilişe yetmäge münasip görülenler ne öýlener ne de durmuşa çykar. Asla ölmezler. Sebäbi olar perişteler ýalydyr. Olar dirilişiň perzentlerdikler üçin Hudaýyň perzentleridir. Musa da ölleriň dirilýändigini tassyklap, ýan-ýan çaly baradaky bölümni Rebbi Ibrahimyň, Ishagyň we Ýakubyň Hudaý diýip atlandyrýar. Ol ölleriň däl-de dirileriň Hudaýydyr. Sebäbi onuň üçin hemmeler diridir. Tewrat mugallimlaryň käbiri, "Mugallim, gowaýtdyň" diýdi. Oňa mundan artyk sorag bermäge hiç kim milt etmedi. Onsoň İsa olara, "Näme üçin Mesihe Dawudyň ogly diýýärler?" Ine, Dawudyň özi Zebur kitabyna şeýle diýýär. Hudaý Rebbime şeýle sözledi. Düşmanlaryňy aýak astyna salýançam meniň sagymda otur. Eger Dawud Mesihe Reb diýen bolsa, ol nähili Dawudyň ogly bolýar, diýdi. Bütün halk oňa gulak asyp otirqa İsa şägirdlerine. Tewrat mugallimlarinden ägä bolun. Olar uzyn don geyip gezmegi, bazarlarda özlerine salam berilmegini, sinagogalarda baş kürsüleri, mejlislerde töwür halaýandyrlar. Olar dul aýallaryň öýlerini talap, göz üçin uzyn dogalar okan bolýandyrlar. Şeýle adamlar iň agyr jeza sedewar bolarlar, diýdi.